Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki ve dünyadaki täzeliklerle tanıştıryan Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasyna döwlet saparyny amala aşyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri halkara çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça Guramaçylyk döwlet toparynyň nowatdaky mejlisini geçirdi. Hayır Sahavat Qadnasynyň bejerşi işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabayewa Russiýa Federasiýasyna iş taparyny amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň virtual aktivler hakkyndaky kanun kabul edildi we beýlik habarlar. 22 noyabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly hemde Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça Guramaçylyk döwlet toparynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Mejlisde öňde boljak wekilçilikli forumyň Guramaçylyk derejesi boýunça değişli wezipeler keskitlendi. Mundan başga da gahrman arkada gulluklarda nowatçylygyň ýoly goýulmagyna, tertip düzgünüň berja edilmegine, şäheriň çäklerine ýol ulug düzüminiň kadaly bolmagyna ünsün güýçlendirmeligini nykdy. Şeýle hem halk maslahatynyň başlygy Aşgabatdaky halkara çäreleriň geçiriljek binalarynyň taýýarlyk derejesi hemde meýilleşdirilen çäreleri guramaçylykly geçirmek boýunça döredilen mümkinçilikler bilen tanışdy. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça Hayır Sahavat Qadnasynyň bejeriş işler boýunça vitse-prezident Oguljahan Atabayewa Russiýa Federasiýasyna iş taparyny amala aşyrdy. Onuň dowamyna Oguljahan Atabayewanyň Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko bilen duşşugy bolup, şeýle hem taparyň çäklerini Oguljahan Atabayewa Filotov adynaky biomedisina tehnologiýalaryny ösdürmek boýunça halkara Qadnanyň prezidenti Yekaterina Dibrova Russiýa Federasiýasynyň Jemgyýetçilik palatasynyň durmuş hyzmatdaşlygy, howanarlyk we inkluziw tejribeler ösdürmek boýunça komissiýasynyň başlygynyň birinji ornwasary Diana Gurtsukaya Georgin Qadnasynyň ýolbaşçysy Yekaterina Rogozina bilen duşdy. Duşşyklarda türkmen rus gatnaşyklaryny değişli ugurlar boýunça mundan beýlekde ösdürmegiň geljeki ugurlary aralyk maslahatlaşyldy. Hayır Sahavat Qadnasynyň vitse-prezidenti Oguljahan Atabayewa iş taparynyň çäklerini modanyň arkalaşygy adly halkara forumyň taqdym bolmak modadyr adly sessiyasine gatnaşdy hemde çykyş etdi. Şeýle hem Sankt-Peterburg şäherindäki Ermitaj döwlet muzeýleri toplumuna baryp gördi. 22 noyabrda Aşgabatdaky Olimpiya şäherçesiniň tenis toplumuna bitaraplyk we insanperwerlik, inkluziw geljegiň bähwidine hemme taraplaryň gollaw atly çäre geçirildi. Bütün dünýä çağalar we münasibetli geçirilen çäräniň dowamyna çykyşlarda Türkmenistanyň howanarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça döwlet derejesinde edilýän tagallalar bu ugurda Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça Hayır Sahavat Qadnasynyň alyp barýan işleri, ösüp gelýän ýaş nesiller üçin döredilýän mümkinçilikler barada giňişleýin söhbet edildi. Arkadaş şäherinde Gurbanguly Berdimuhammedow adyna çağalar tagaldyş dikeldiş merkeziniň çağalarynyň çykyşlary, mümkinçiligi çäkli çağalaryň tenis boýunça birlikdäki oýunlarynyň görkezilmegi, şeýle de çağalaryň arasynda gysga görkezme tenis ýarşynyň gurulmagy we simbolik diwaryň düzülmegi çäräniň täsirligini hasy artdyrdy. 22 noyabrda Türkmenistanyň mejlisiniň 7-nji çağırışynyň 11-nji maslahaty geçirildi. Maslahatda Türkmenistanyň prezidentiniň görkezmeleri esasyna ýurdun kanunçylyk, hukuk binýadyny kämilleşdirmek boýunça giň gerimli işleriň çäklerini işlenip taýýarlanan bir näçe täze kanunlar we kadalaşdyrjy hukuknamalary aralyk maslahatlaşyldy. Şunuň bilen baglykda deputatlar Türkmenistanyň 2026-njy ýyl üçin döwlet budjeti hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyny
halkynyň kabul edilmegine bir agızdan ses berdiler. Türkmenistanyň prezidenti 2026-njy ýyl üçin döwlet budjeti hakynda kanuny gol çekdi. 24-25 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasyna döwlet saparyny amala aşyrdy. Döwlet saparynyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň arasynda ýokary derejeli iki çäk we giňeldilen düzümdäki gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň dowamyna däp bolan türkmen-gazak gatnaşyklaryny mundan beýlekde hemme taraplaryň ösdürmek bilen bagly meseleler aralyk maslahatlaşyldy. İki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljekki mümkinçilikleri, özara gyzyklanma bildirilýän sebit we halkara gün tertibiniň möhüm meseleleri babatda pikir alşyldy. Ýokary derejeli gepleşikleriň jemleri boýunça iki taraplaryň resmi namalaryň uly toplumna şol sanyna bilelikdäki beýannama gol çekmek dabarasy boldy. Resmi namalara gol çekmek dabarasy tamamlanan soňra iki ýurduň döwlet başçylary metbuat wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Astanada ýokary derejeli türkmen-gazak gepleşikleri tamamlanan soňra Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasynyň ýokary döwlet sylagy Altyn Bürgüt ordeni bilen sylaklamak dabarasy boldy. Gazak lideriniň gol çeken permanına laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Qazaqstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky berk dostluk gatnaşyklaryny, hoşniýetli goňşuçylyk we strategik hyzmatdaşlyk putolandyrmakda döwletara gatnaşyklary hemme taraplaryň ösdürmekde. Dogolluk halklaryň mundan beýlekde ýakynlaşmagyna, jebslenmegine goşan üçin bu awraýly sylaga münasip boldy. Ýeri gelenine 2022-nji ýylyň 29-njy iýulyna 6-njy Hadar sammitine gatnaşmak üçin Türkmenistana sapar bilen gelen Gazak lideri Kasym-Jomart Tokaýew tarapyndan türkmen halkynyň milli liderine hem Altyn Bürgüt ordeniniň gowşurylanmagyny bellemek gerek. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Qazaqstana amala aşyrýan döwlet saparlygynyň ikinji ýarymyna Älim AI halkara emeli aň merkezine barıp görmek bilen jemledi. Astanada geçirilen Expo 2017 halkara ýörütleşdirilen sergisiniň infrastrukturasynyň binýadyna şu ýylyň oktýabrynda açylan Älim AI merkezi emeli aň ulgamyny ilmi açyşlar, startaplar we halkara hyzmatdaşlyk üçin esasy meýdançany döretmek maksady bilen işe girdildi. Onuň baş wezipesi Qazaqstanyň emeli aň boýunça çözgütleriniň eksportyny giňeltmekden, ýurtda texnologik hem de ykdysady ösüşi hil taýdan täze derejäge çykarmakdan ibaratdyr. 24-nji noýabrda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow dekabr aýyna ýurdun hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygynyň hormatyna abada milli siýasatçylyk zowlagyna geçiriljek. Häzirki zaman jemgyýetine denanlaryň orny durnukly ösüşiň bäxtidine halkara hyzmatdaşlyk ösdürmek gatly, halkara maslahata görýän taýýarlyk işleriniň ýagdaýy bilen tanışdy. Şeýlekem Guramaçylyk döwlet toparynyň nobatdaky mejlisini geçirdi we Balkan welaýatyna iş taparynyň jemlerini jemledi. Taparynyň dowamyna türkmen halkynyň milli lideri Hadaryň kenaryna Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna howanarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň şahançatynyň yerleşmegi teklip edilýän bina bilen hem tanışdy. Gurbanoğlu Berdimuhammedow haýyr sahawat gaznasynyň vice-prezidentleri Badarova we Atabaýewa halkara maslahatyň öň siratyna gaznanyň şahançatynyň açylyş dabarasyny ýokary derejede geçirmek babatda maslahatlaryny berdi. 25-nji noýabrda Türkmenistanyň mejlisiniň wekilleri Täjikistan Respublikasynyň Duşanbe şäherine geçirilen Merkezi Aziýanyň denan liderleriniň dialogunyň 2025-nji ýyl üçin jemleýiji mejlisine gatnaşdylar. Maslahatyň maksady sebitiň ýurtlarynyň arasynda parahatçylykly gatnaşyklary berkitmek, birek-birege inanışmak we hyzmatdaşlygy putolandyrmak, denanlaryň jemgyýetdäki ornuny we ýolbaşçylyk ukybyny ösdürmek, olaryň döwlet dolandyrşyny, jemgyýetçilik ykdysady we medeni ösüşe goşandyny we wagt etmekden ibarat boldy. Odal habar berişimiz ýaly Daşkentde geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň başçylarynyň 7-nji konsultasiýa duşugyna bu formata Azerbaýjan doly hukukly agza hökmüne goşuldy. Azerbaýjanyň prezidenti bu başlangyjy gollanlygy üçin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowa hoşallyk hatyny iýerdi. Şeýlekem bu çözgüdüň kabul edilmegi münasibetli iýeren mähirli gutly haty we hoşniýetli sözler üçin türkmen halkynyň milli liderine hoşallyk bildirdi. Azerbaýjan lideri Türkmenistanyň prezidentine iýeren hatynda bu çözgüdüň hyzmatda
ýurtdaşlygy putalandyrmakda ähmiýetini bellidi. Gurbanyňly Berdimuhammedowa iýerilen hatda özara saparlaryň ähmiýetini ygtalýar. Gahrman Arkadagyň başlangyjy bilen Fizuli şäherine düýbi tutulan mescidiň fizurlaryň hemde tutuş Azerbaýjanyň halky tarapyndan çuňur buýsanç we minnetdarlyk duýgulary bilen garşylanyny aýdylýar. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi 2026-2027 okuw ýyly üçin Hytaý Halk Respublikasynyň we Wengriýanyň ýokary okuw mekdeplerine talipler kabul edişligi açdy. Dalaşgärlerden resmi namalaryň kabul edilmegi 2025-nji ýylyň 1-15 dekabr aralygynda halkara insanperwer ilmlary we ösüş universitetlerine amala aşyrlar. Türkmenistanyň raýatlary Hytaýyň universitetlerine bakalawr maksatnamasy boýunça okumak bäsleşigine gatnaşmak üçin değişli resmi namalaryny tapşyryp bilerler. Dalaşgärler 18-25 ýaş aralygynda bolmaly. Wengriýanyň universitetine resmi namalar 2025-2026 okuw ýylynyň mektep uçurumlaryndan kabul edilýär. Dalaşgärleriň 2026 ýylyň 31 awgustuna çelli 18 ýaşyny doldurmagy zerurdur. Iki ýurda hem kabul edişlik dalaşgärleriň akademik synaglarynyň netijelerine görä bäsleşik esasynda geçiriler. Giňişleýin maglumat almak üçin halkara insanperwer ilmlary we ösüş universitetiniň kabul ediş toparyny ýüztüp bilersiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurtda kriptovalutalaryň miningini we kripto birjalaryň işini düzgünleşdirýän virtual aktivler hakynda kanuny gol çekdi. Resmi nama 2026-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girer. Kanun Türkmenistanyň virtual aktivleriň döredilmegi, goý berilmegi, saklanylmagy, yerleşdirilmegi, ulanylmagy we dolanşygy babatda ýöne çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirýär hemde olaryň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny kesgitleýär. Kriptovalutalar ýurdun çägine töleg serişdesi ýa-da valuta hukmyna iqrar edilmez ýöne raýat hukugynyň obyekt hukmyna hereket edip biler. Ähli maynerler merkezi bankda elektron görnüşde hukmany döwlet hasaby alyş kanalyna girmäge borçlydyrlar. 28 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna değişli bir näçe meselelere garaldy. İlki bilen mejlisiň başlygy Gulmanowa milli kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini alınıp barlayan işler, öňde boljak çäreler, olara görülýän taýýarlyk işler barada hasabat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlary diňläp, ýurdun dürli toplumlaryny alınıp barlayan işler, öňde boljak çäreler, pudoklary mundan beýlekde ösürmek ugrundaky wazipeler, halkara gatnaşyklar bilen baglykda değişli ýolbaşçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeleri berdi. Dünya täzelikleri. San Diego şäheriniň haýwanat bagynyň iň garry ýaşaýjysy 141 ýaşly Enecan lakamly Galapagos pıştyly öldü. Ol ýaban tebigatda doguldy, emma ömrüniň köp bölegini haýwanat bagynda geçirdi. Onu ol ýere 1928-nji ýylda ýa-da 1931-nji ýylda getirdiler. Enecan iki jahan uruşunyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň 20 prezidentiniň döwrüni başdan geçirdi. Galapagos pıştylary oňurgollaryň iň uzak ýaşaýan görnüşleriniň biri. Olar tebigatda 100 ýyl töweregi, haýwanat baglaryna 200 ýyl ýaşaýarlar. Olaryň iň garrysy Awstraliýanyň haýwanat bagynyň birinde saklanan Harriet lakamly pışwaga 175 ýyl ýaşady. Ol 1830-njy ýylda ýumurtgadan çykdy we 2006-njy ýylda öldü. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy we Howpsuzlyk Geňeşi bilelikdäki haty düzdiler. Onda bütün dünýä Guramasynyň baş sekretary wezipetine täze dalışgarlaryň gözlenilýänligi eglan edilýär. Resmi namany noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşinde başlyklygyň wezipetini ýerine ýetirýän Sierra Leone'nyň medbuat gullugy ýaýratdy. Hatda denalaryň wezipe dalışgarlykda artykmaçlyklarynyň ýokardygy ýaňdydylýar we sewit köpdürlüliginiň möhümdigi bellenilýär. Baş sekretary saýlamak eşi geljek ýylyň iýulynyň ahyryna çelli dowam eder. Häzirki baş sekretar Antonio Guterres'iň wezipe ygtyýarlyklary 2026-njy ýylyň 31-nji dekabryna dolýar. Hindi aktýory Dharmendra Mumbaýda 89 ýaşynda aradan çykdy. Ol Bollywood'un veterana saplanýar we kinoda 60 ýyllyk zähmet ýoluny 300-den gowrak filmde suraty düşdi. Dharmendra 1935-nji ýylyň 8-nji dekabryna Penjab ştatynda dünýä indi. Soňra 1958-nji ýylda wekilleriň bäsleşigine ýeňiji bolanlar soň oňa kinoda suraty düşmek teklip etdiler.
Aktör 1960-njy ýylda ilkinji filmine suraty düşdi, emma 1966-njy ýylda Gulwedaş filmine dörden keşfi bilen meşhurluk kazandy. 1976-njy ýylda çykan Ar we Kanun Bollywood'un taryhyny iň şowly filmleriň biri hesaplanýar. Dharmendra filmde beýleki bir kino ýyldy Amitabh Bachchan bilen birlikde çykyş etdi. Aktör soňky günlerine çelli kinoda suraty düşmegini dowam etdi. Onuň çykyş edýän 2 adly filmi 2025-nji ýylyň 25-nji dekabryna ekranlara çykar. Rim papasy Lev 14-nji özüniň ilkinji daşarýur saparynyň çäklerine Türkiýanyň paýtagty Ankara bardy. Pontifik Respublika we Livana apostol saparlaryny amala aşyrýar. Papa Türkiýanyň döwlet başçysyny Recep Tayyip Erdogan bilen duşandan soňra Stambula barar. 28-nji noýabrda Konstantinopol patriarhy Varfolomeýiň çakylygy boýunça Papa Lev 15-nji İznik gölüniň kenaryna 1-nji Nikey soborynyň 1700-nji ýyllygynyň hormatyna guraljak doga okulşygyna gatnaşdy. Pontifik 29-nji noýabrda Livana barıp prezident Joseph Aoun bilen duşar. Soňra hökümet diplomatik dödümün wekilleriniň we ýurdun ýylatynyň öňünde çykyş etdi. 2-nji dekabrda Papa Beýrutun kenar ýakasynda doga okulşyk dawratyna gatnaşar. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygyndasy Futbol federasiýalarynyň halkara assosiasiýasynyň reytinginde soňky 2 ýylyň dowamyna iň ýokary görkezjüsini aldy. Milli ýygyny ýakynda täzelenen reytingde 137-nji basgançyga çykdy. Bunun özü 2023-nji ýylyň aprel aýyndan beri hasaba alynan iň ýokary derejedir. FIFA'nyň reytingi her aýda bir gezek täzelenýär. Sanagyň şu gezekki täzelenmesinde Türkmen ýygyndasy Filippinleriň we Maltanyň ýygyndylary bilen birlikde iň köp ösüş gazanan ýygyny boldy. Geçen aýdaky sanawda 142-nji orunda görkezlen Türkmenistanyň ýygyndasy ozalky netijesini 5 basgançyk ýokarlandyrdy. Arkada kluby Özbekistanyň Andijan toparly bilen AFK-nyň 2-nji Çempionlar Ligasynyň toparçylygyny tapgyrynyň 5-nji oýunyna deňmeden oýnady. Andijan şäherindäki Bobur Arena stadionuna geçen duşyk 1-1 hasabyna tamamlandy. Ýatladyp geçdi. Klublaryň arkada şäherine geçirilen ilkinji duşygy 0-0 hasabyna golsuz deňmeden tamamlandy. 5 oýundan soň bu toparçysyna Kataryň Al-Ahli kluby 7 utuk bilen öňdeligini saklaýar. İkinji orunda Bahreýnyň Al-Haldiýa kluby 6 utuk bilen barýar. Andijan 5 utuk, arkada bolsa 4 utuk toplady. Play-off tapgyryna toparçanyň ilkinji 2 sanasynyň çykmagy gödüňünde tutulýar. Toparçylaryň tapgyryň soňky 6-njy oýununda Türkmen topar 24-nji dekabrda Al-Haldiýa kluby bilen öz meýdançasyna duşar. Şol gün Andijan Al-Ahli bilen mehmançylyk doýnar. Türkmenistanyň milli ýygyndasy adat karate boýunça Aziýanyň çempionatyna üstünlük bilen çykyş etdi. Ýarış 2025-nji ýylyň 15-nji 25-nji noýabr aralygyna Özbekistanyň paýtagty Daşkentde geçirildi. Türkmen türgölleri dürül derejeli 18 medala, 9 altyn, 6 kümüş we 3 bürünç medala münasip boldular. Çempionlaryň arasynda şahsy kata we komite boýunça 8-9 ýaş aralygyndan 16-17 ýaş aralygyna agram derejelerine çykyş eden türgöller bar. Ýarşa Sewitiň 10 ýurdundan 500 ogly türgen gatnaşdy. Mähwan adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa, Türkmen portal websaýtymyzdan dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.